Ты чё, а? Ты чё орёшь, а? Что? Иди нахуй. Берген verecek yok mu? Vaktinki yaşa gurlayan olsaydın sana içim dökürdüm. Belki de yatılayan otağı geçerdi ha. Kanka bana bir esten yununa pulu tuttu. Oo bıraşki. Sen bak sen dostum anne kafeye gidersin. Sauna gidelim. Ditçe kıyılar var. O da kıyıdan su atlar ama şu tadı yemeden korkuyorum şu atlar. İlk başta haysi yurtta özüňize görkezip birinçilik aldyňyz. Türkmenistanyny. Ağam meni student, meni açmaňa da beray baralasın. Kartыңda pul barmy? Ha? Köpü. Student. Ağam meni student, meni açmaňa da beray baralasın. Kartыңda pul barmy? Ha? Köpü. Student. Kakamla näler görüşýärin? Ene şeýle. Men içim iljuk diye sevämen talip. Aýryňa ýaraglaň abi. Ey Trump, ýaly. Bolly, ýok, dolardan atarmyň. Dolardan atsaň men hüjüm etmem. Çanyňmy? Awa, çanam, bolýa, ol gepleşdik mana bol. Agşam garar. Sogul gela. Ağdan olun,